Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünya Türkmenlerinin Insanperwer Birleşiginiň agzalary 20 sentýabrda Aşgabatyň mekan köşküni 24-nji gezek maslahat geçirdi. Programmamyzyň nowbatdaky sany Dünya Türkmenleriniň Aşgabatda geçiren maslahatyny gönükdirýär. Dünýäniň durly künjeklerine ýaşaýan etnik türkmenleriň ençemesi Dünya Türkmenleriniň Insanperwer Birleşiginiň Aşgabat duşuşuklaryny köplenç Türkmen hökümetiniň alyp barýan siýasatlaryny dawaralandyrmagy, türkmen liderleriniň şahsiýet kulturyny ösdürmäge gönükdirilýän siýasat şäherleri hökmüne kabul edýänliklerini aýdarlar. Täleýin oýunlary bilen öz ýurdundan juda düşen türkmen diasporalarynyň wekilleri garaşsylygyň ilkinji ýyllaryndan bäri her ýyl diýen ýaly Aşgabatda duşuşýar. Duşuşuklarda köplenç Türkmenistanyna gazanylan gaýdylýan ajaýyp üstünlikler öwülýär. Bu üstünlikleriň dünýä türkmenleriniň her birini buýsandyrýanlygy gaýtalanýar. Şeýle-de dünýä türkmenleriniň Aşgabat duşuşuklaryna türkmen medeniýetiniň, diliniň we däwiniň ähmiýetini ýytylýar. Biz dünýä türkmenleriniň Aşgabatdaky duşuşugy we dünýädäki türkmen diasporalarynyň ýüzbeýil galýan käbir meseleleri doğrultusunda söhbet geçirmek üçin gepleşigimizde Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Halyny çagyrdyk. Hudaýberde 10 gün töwereg mundan odal Aşgabatda Dünya Türkmenleriniň Insanperwer Birleşiginiň 24-nji maslahaty geçirildi. Bu waka aradan geçen wagt sebäpli aktual habar gymmatyny ýitirenem bolsa, gepleşigimiziň adynyň Dünya Türkmenlerini bolanyny nazarda tutup Aşgabatda geçirilen şäher barada siziň bilen bir interwýu geçirmek müwessa hasapladyk. Birinjilik bilen Dünya Türkmenleriniň ýygynyny näme üçin her ýyl mekan köşküne geçirilýär, başga ýerde geçirilmeýär. Mekan köşküniň Dünya Türkmenleri üçin bir aýratyn ähmiýeti barmy? Ol bilen bellemeli zat şu Dünya Türkmenleriniň Gumanitar Birleşiginiň maslahaty her ýyl Türkmenistanyň garaşsyzlyk bayramynyň öňü syrasy geçirilýär. Öň niýazy döwrüne de şeýledi. Häzirki wagtda şeýle ol Türkmenistanyň garaşsyzlyk bayramynyň öňü syrasy geçirilýär. Mekan köşkü barada aýdylanma, mekan köşküni gurmak üçin Türkmenistan gatykän garaşmaly boldy, köp ýyllar garaşmaly boldy, onuň gurulşy saklandy. Ol edil şol häzirki Lenin bagy Lenin ýadygärligine bakyp duran jaý. Şu döwürlerde mekan köşkü Türkmenistandaky iň uly, iň bir görüllüli hem ähli dawaralaryň geçirilýän ýeridir. Şol merkezdir şol. Galan köşkler, soňky mehmanhanalar, soňky pres konferensiýa zallary onuň soň guruldy. Şonuň üçin mekan köşküniň şeýle tarihi ähmiýeti bar. Mekan köşküniň gurulmagyna Türkmenistan köp ýyllap garaşdy, ahirinde de ony garaşsyzlygyň öňýanyna gurup bildiler. Şu münasibetli Dünya Türkmenleriniň Gumanitar Birleşiginiň maslahatynyň şu ýerde geçirilmegi bir däp bolup galan zat diýip hasap edýän. Maslahaty Russiýadan, Irandan, Birleşen Arap Emirliklerinden, Germaniýadan, Türkiýeden, Saudy Arabistandan, Gazagstandan, Täjikistandan we Awganystandan Dünya Türkmenleriniň wekilleri gatnaşypdyr. Dünya Türkmenleriniň Gumanitar Birleşiginiň döredilmegi owal başda agzyrlyk halk hereketiniň ündegi bilen ýola düşdi. Sebäbi şeýle bir birleşik gerek, bütün dünýäniň türkmenlerini birleşdirmek gerek, olary ýurda çagyrmak, olaryň potensial mümkinçiliklerini peýdalanmak zerurlugy bardy. Şol ideýalary türkmen hökümeti öz üstüne aldy, öz adyna aldy. Şeýdem şol birleşigi olaryň özü geçirip başlady. Dünya Türkmenleriniň Gumanitar Birleşiginiň ilkinji başlygy Saparmurat Niýazow bolupdy, hem onuň iki fany ornasary bardy. Şol düzgün oýunçy häzir çenlide dowam edip gelýär. Oňa çagyrylýan adamlar diňe saýlanan adamlar. Başga bir adamy şol maslahata çagyrmaýarlar. Hakykatdanam dünýäniň üzünde türkmen köp. Ýöne şol maslahata diňe saýlandy adamlar çagyrlyp bilinýär. Dünya Türkmenleriniň Aşgabat duşuklaryna dünýäniň çary künjeginde ýaşaýan etnik türkmenleriň ýüzbeýil bolýan hakyky meseleleri aralyp maslahatlaşylýarmy? Hakyky meseleler agzalýarmy şeýle maslahatlarda? Häzirçenli şeýle meselelere seredilen ok, sebäbi hakykatdanam başga ýerlerde ýaşaýan türkmenler bir näçe agyr şertleri başdan geçirdiler. Meselem Täjikistanda ýaşaýan türkmenlerden meniň habarym bar. Ol ýerde raýat uruşy boldy, ol uruş bir näçe ýyllap dowam etdi. Şol
uruş ýyllarynda şol agyr şertlerde Türkmenistan öz ýyldaşlaryna hiç bir yardım etmedi ýa-da olara kömek bermedi. Hut şolar ýaly İran meselesinde de dowam edip gelýär, Orsiýet meselesinde de dowam edýär. Hem beýleki ýurtlar ýa-da Irak türkmenlerini alyp göreliň. Irakda ençeme türkmen ýaşaýar, türkmen owalary bar. Irak uruşy başlananny olar Türkmenistanyň hökümetine bir näçe gezek ýüz tutdular. Türkmenistanyň hökümeti olara kömek bermege däl, eýsem şolar biziň ýyldaşymyz, şolar biziň kökümüz, şolar bir wagtlar Türkmenistanyň giden adamlar diýip aýtmaga da Türkmenistanyň ýygytyar bolmady. Ine ýagdaý şeýle. Elbetde käbir şertlerde oku programmalary boýunça edilýän ýardamlar bar. Meselem, Awganistandaky türkmen owalaryna türkmen dilini okumak isleýänlere kitaplar bermek ýaly çäreler geçirilýär. Ýa-da biziň golaýymyzda Moldowada Gagawuzlar bar, Gagawuzlarym türki dilli halk dili ören golaý biziň dilimize Türkmenistan Gagawuz awtonom oblastyna mektep açyp berdi, mektep gurup berdi. Yine şoňaly käbir humanitar ýardamlar bar, ýöne ol ören çäkli. Bilşimiz ýaly goňşy Awganystany we Iranda ýaşaýan etnik türkmenleriň ençemesi köp ýyllyklaryň dowamyny özleriniň ata watanlarynyň Türkmenistana baryp görmek üçin wiza almakda kynçylyk çekýänliklerini, kösenýänliklerini özlerine wizalaryň berilmeýänligini aýdyp gelýärler. Şeýle ýagdaýda Aşgabatyň dünýä türkmenlerine hamaly iýe çykýan ýaly, olary arka durýan ýaly çemeleşmelerini hakykata laýyk we adalatly hasaplaýaňyzmy? Elbette adalatly hasaplamak sebäbi Türkmenistan bar bolan mümkinçilikleri de aradan aýyrdy. Türkmenistanyň resmi hökümeti ýurdun daşyndaky adamlaryň ýurda gelmegini islemeýär, gaýta olara garşy çykýar. Meselem, öň İran İslam Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasynda wizasyz barış geliş barada ulalaşyk boldy. Ony belli bir wagtda peýdalandylar, ulandylar. Soňra İran bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnawy wiza girdildi, hem şol gatnaşyklar kesildi. Gaty agyr ýagdaýa düşdi. Häzir wiza almagam, barıp gelmegem gaty kyn. Şoň bilen birlikde Türkiýe meselesinde de şeýle, Türkiýe ençeme ýyllar Türkmenistanyň raýatlaryna ýurda wizasyz gelmäge ruhsat edip geldi. Ahirinde şol düzgünü ýene Türkmenistanyň özü ýatyrdy. Ne ýagdaý şeýle bir elbetde gowy ýagdaý däl, sebäbi dünýäniň islendik ýurdu, islendik künjegi öz ýyldaşlarynyň ýurda gelmegini isleýärler. Diňe bir öz ýyldaşlarynyň däl, kadaly ýurtlardan bolan adamlaryň, meselem Ýewropa Birleşiginden bolan adamlaryň öz ýurduna seýahat etmegine mümkinçilik döredýärler. Şeýle mümkinçilik aýdaly Kırgızstanda bar. Kırgızstana barmak üçin sen eger Ýewropa Birleşiginiň agdasy bolsaň, bir grajdanin bolsaň, onda sen arkaýyn baryp bilýän. Ýa-da Türkiýede de şeýle Ýewropa Birleşiginden bolan adamlardan wiza talap edilmeýär. Türkmenistan munyň tersine, Türkmenistan ýapyk ýurt. Türkmenistan dünýä çykjak bolanyk. Türkmenistan dünýä çykýan gapylary da ýapýar. Şonu berkidýär. Türkmenistanyň döwlet siýasatyna dünýä türkmenlerine arka çykmak, olara ýardam bermek ýaly ýürüýti maksatnama ýok ýaly bolup görünýär. Watyl goňşy Awganystany berýän ynsanperwer ýardamlar ýa-da meselem türkmenleriň gowçum bolup ýaşaýan sebäplerine siňen beýlek geçişiň diýýäli türkmen hökümetiniň maliýeleşdirilmegini açylan mekdepler diýmäsen Türkmenistanyň daşary ýurtlarda ýaşaýan etnik türkmenleri çekmäge ýa-da olara maksatnamalyň ýardam bermäge gönükdirilen ýürüýti bir döwlet siýasaty ýok ýaly bolup görünýär. Şeýle şertlerde türkmen liderleriniň garaşsyzlyk ýaly möhüm bayramçylygyň öňe ýeresinä her ýyl daşary ýurtlardaky etnik türkmen diasporalarynyň wekillerini türkmen paýtagtyna çagyryp ýürüýti çäre geçirmegi, dünýäniň çar künjegini ýaşaýan etnik türkmenleriň ýüzüýiz bolýan hakyky meselelerini äsgermezlik bolmaýam. Gysgaça aýdylanna türkmen ýolbaşçylary dünýä türkmenlerini arka çykman, ýöne şol bir wagt olary arka çykýan ýaly çäre geçirip türkmen diasporalarynyň wekilleriniň Aşgabat duşuklaryny öz bähbetlerine ulanmaýamy? Elbette öz bähbetine ulanýar. Şu ýerde bir zat aýtmak gerek, şol dünýä türkmenleriniň humanitar birleşiginiň
ilkinci maslahatlarının birinde 3-nji mi ýa-da 4-nji maslahat, ben onun tahkik sanyny bilemok, şonda Aşgabat'a gelen dünya türkmenlerinin öňüne şeýle mesele goýdular. Prezident Niýazowy peýgamber diýip ýylan etmeli. Ýagny şonuň peýgamberdigini bizim ählimiz agzyrlyk bilen ikrar etmeli şonu. Şonda Adatlyk radiosynyň habarçysy Şaýmerdan Guly Murady ýerinden turup adamlar beýle teklip bolmaz. Sebebi Muhammed peýgamber iň soňky peýgamber, ondan soň peýgamber dünýäni diýsek biz dine de bir halkın ýöredip gelýän däpde surnu da dünýä jemgyýetçiliginiň pikirine de bir zarurdumy bolar. Beýle maskaraçylykly teklip bolmaz diýip çykyş etdi. Elbetde şondan soň Şaýmerdan Guly Muradyny Türkmenistany goýbermediler. Türkmenistanyň niýeti dünýä türkmenleriniň öňüne özleriniň bardygyny, özleriniň nähili döwlet guranlygyny, nähili belli bir toparyň, nähili oňat ýaşaýanlygyny jar etmek bolup durýar. Ben dünýä türkmenleriniň humanitar birleşigine gatnaşan adamlaryň en şemesi bilen gürleş gördüm. Olara şeýle problemalary aýdanynda olar mydama bir söz gaýtalýarlar. Dünýäde Türkmenistan diýen döwlet bar, biz şoňa gowanmaly, bizim ählimiz şoňa buýsunmaly, şol bizim ruhy dayanjymyz diýär. Anha bar mesele şonu jemlenýär. Ýagny dünýä türkmenleri Türkmenistanyň bardygyna hem onuň gahrman prezidentiniň bardygyna gowanmaly. Şol gowanjy döretmek üçin şeýle ýygnanşygy geçirýärler. Meselem Merkez Aziýa ýurtlarynyň Gazagystanyň daşary ýurtlardaky etnik gazaklary öz dogduk diýarlarynyň çekmäge gönükdirilen ýörüýte bir programmasy bar. Türkmen hökümeti näme sebäpden şeýle başlangyç bilen çykyş edip bilmeýär? Türkmen ýolbaşçylaryna bu meselede näme päsgelçilik berýär? Inni Türkmen ýolbaşçylary bu barada açyk bir zat aýdanyk. Ýöne şu mesele owaldan bäri aýdylyp gelýär. Hakykatdan hem Gazagistan dünýäde ýaşaýan gazaklaryň en çemi bölegini öz ýurduny, ata watanyny çekdi. Ol iş Gazagistanyna hut häzirem şun kununda dowam edýär. Ýöne gynansak hem şeýle ýagdaý Türkmenistanyna ýok. Sebebi Türkmenistan ne Owganistanyň, ne İran'dan olan Türkmenlere gapsyny açdy. Hiç birine gapsyny açanyk, ýapyk gelýär. Şu arada ýöne bir şaýat bolan ýagdaýmy aýdasym gelýär. Türkmenistanyň şol aýratynam 90-njy ýyllaryň başlaryna Owganistanyň ýagdaýy gaty agyrdy. Şu döwürlerde Owganistany 90-njy ýyllaryň aýaklaryna Owganistana talip güýçleri ýolbaşçylyk edýärdi. Şol döwürde de ýurtda uruş barýardy. Şol wagtlar Owgan türkmenleriniň Türkmenistana gelmek talaplary boldy. Olar bärik gaçyp geçjekdiler, göçüp geljekdiler. Ýöne Türkmenistan oňa ýol bermedi. Şol döwürde aýdylyşyna görä, şu meseleni Prezident Niýazowyň öňüne goýanlaryna ol daşary ýurtdaky türkmenler has aktiv. Olar köp çakmyşyklara gatnaşdy. Olaryň dünýä garaýşy başga. Ol adamlary ýurda getirsek, belki biz häzirki rahatlygymyzy tapmaz diýip gorkupdyr. Ýagny türkmen resmileri daşarda ýaşaýan türkmenleriň aktivliginden, olaryň ýurda gelenden soň etjek talaplaryndan çekinýär, gorkýar. Şonuň üçin hem olaryň ýurda gelmegini isläp baranoklar. Ýagny türkmen ýolbaşçylaryna daşary ýurtdaky türkmenler aktiv. Olar eger ýurda gelseler öz hak hukuklaryny talap ederler. Olar durmuşyň başgarak bolmagyny, olar erkinligiň, azatlygyň bolmagyny talap edip başlarlar diýilen gorku bar. Negerem şol gorku sebäpli de Türkmenistanyň resmileri daşary ýurtdaky türkmenleriň ata watanyna gaýtyp gelmegine bökdünçlik töredýär.